Türkmenistandaky mobil aragatnaşyk hyzmatlaryny beseden MTS-Türkmenistan kompaniýasy özüniň ýurtdaky emläklerini satyp başlady diýip Hronika Türkmenistan neşiri habar berýär. Aprel aýyndan başlap MTS özüniň Aşgabatdaky, Mardaky we Daşowdaky ofislerinde öň ulanylan kondisionerleri ýagny sowadyjylary satyp başlady. Mundan başga kompaniýa transformator podstansiýalaryny hem satmagy synanşýar. Ýöne bu babatda şowly bolmaýany çalym edýär. Sebäbi transformator podstansiýalarynyň satyp möhleti uzaldylyp, onuň bahasy hem aşagladylýar diýip neşir özüniň 6-njy iýunda beren maglumatynda belleýär. Ýatlap geçdik 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda MTS kompaniýasynyň Türkmenistandaky abonentleriniň aragatnaşyk hyzmatlary kesildi. Şol güni ýerden MTS-iň paýtaxt Aşgabatdaky müşterileriniň interneti öçürilen bolsa, günüň dowamında MTS-iň Türkmenistandaky ähli hyzmatlarynyň kesilendigi ma'lum boldy. Şeýle-de şol güni MTS-iň Moskwadaky baş edarasynyň medpuat wekili Dmitri Solodovnikov kompaniýanyň Türkmenistandaky aragatnaşyk hyzmatlaryny türkmen tarapynyň ýatyrandygyny we türkmen kärhanalarynyň aragatnaşygy üpçün etmek üçin zerur bolan käbir ruhsatnamalaryň möhletini uzaltmandygyny Azatlyk radiosuna ma'lum edipdi. Şol bir wagtyň özünde MTS-iň wekili kompaniýanyň öz müşterileriniň aragatnaşyk hyzmatlaryny dikeltmek boýunça Türkmen Telekom bilen gepleşikleri alyp barýandygyny belläp, MTS kompaniýasynyň Türkmenistanda işlemegine değişli litsenziýanyň möhletiniň 2018-nji ýylyň 26-njy iýulynda tamamlanýandygyny nytapdy. Bu wakadan bir näçe ay öň bolsa, has takygy geçen ýylyň iýul aýynyň aýagynda Russiýanyň MTS kompaniýasy özüniň Türkmenistanda işlemeginiň şertleri boýunça türkmen häkimetleri bilen gepleşikleriň dowam etdirilýändigini habar beripdi. Şol pursat türkmen tarapynyň Aýnadar atly täze mobil aragatnaşyk operatorynyň MTS Türkmenistanyň infrastrukturasyndan peýdalanmagyna ruhsat berilmegi baradaky lalaşygy teklip edýändigi aýdylypdy. Şonda MTS mobil aragatnaşyk kompaniýasynyň Moskwadaky baş edarasynyň medpuat wekili Dmitri Solodovnikov bu mesele boýunça özleriniň kommentari bermekden saklanýandygyny aýdyp, bu maglumaty ne inkar etdi, ne de tasdiklapdy. Bu gepleşikleriň nähili netije bilen gutarandygy barada häzirlikçe hiç bir tasdiklanan maglumat ýok. Şeýle-de türkmen häkimetleri MTS-iň ýurtda alyp barýan işini resmi taýdan besedýändigi ýa-da etmeýändigi barada hem henide çenli resmi beýanat bilen çykyş etmän gelýärler. Emma Azatlygyň türkmen hökümetine ýakyn çeşmeleri şol sanda MTS Türkmenistan mobil aragatnaşyk operatorynyň käbir resmileri hökümetiň ýokary gatlaklaryna ýakyn durýan adamlaryň döredýän täze mobil telefon aragatnaşyk ulgamyna ýagny Aýnadara has artykmaç şert döretmek üçin Rus kompaniýasynyň litsenziýasynyň uzaldylmajagyny geçen ýylyň iýun aýynyň ortalarynda habar beripdiler. 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Russiýanyň MTS kompaniýasy özüniň Türkmenistandaky mobil aragatnaşyk hyzmatlaryny besetmegi bilen bu ýurtdaky aktiwleriniň hümmetiniň gaçmagy sebäpli çeken ziýanyny keshitlep, munyň 2017-nji ýylyň 3-nji çäreginde 1,1 milliard rubl ýagny 18,13 million Amerikan dollary möçberinde bolandygyny habar berdi. MTS kompaniýasy Türkmenistandaky müşterileriniň sanyny 2017-nji ýylyň 2-nji çäreginde 1,7 million diýip keshitläpdi.